Türkiye Cumhuriyeti'nin tebii bedbaatçılığına sebäp bolan 10 ilçesinde bizim öz başdak elde eden maglumatlarymyz boýunça ozaldan şol sebitleri işlemäge we okumaga baran takminan 2000'e ýakyn türkmen ýurtdaşlarynyň bardygy anyklanyldy. Emma türkmen ýaşlarynyň hemmesiniň şol ýerlerde okuwa dowam edip etmedigi näwelliligini dolu ýagdaýda kesgitläp bolmady. Türkmen taliplarının öz başdak alıp baran ýaly gözlegi işlerinde şol bölgelerdäki yer titremede 2000 töwereg ildeşimizden 8 sanysi wepat boldy. Olar Arslan Babaýew, Atamrat Kalimbetow, Aýmurat Geldiýew, Azat Jumaýew, Gülsoltan Salikowa, Mehri Anjykowa, Nazar Kemalow, Ruslan Hemdemow. Yeni 8 sany illeşimiz şol ýykylan binalaryň aşagyndan diri çykdy. Olar Aýgül Kaya, Aynawat Piriyewa, Azat Çariyew, Ediz Rejepow, Gafur Nowruzow, Cennet Gurdowa, Selvi Sariyewa we Süleyman Altiyew. Galan watandaşlarymyzdan bolsa şu güneçeni hiç bir habar alınmady. Bu bedbaatçylykly ýagdaýda Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasy özüni nädip alyp bardy we gerekli jogapkärçiliklerini bolmalysy ýaly öz üstüne aldymy diýilen sorawlara jogap höküminde aýdyljak zatlar elbetde göwün açyjy däl. İlçihana şu bolup geçen agyr ýagdaýlaryň köpçülige çykmagyny öňüne almak üçin Mirali Ýaraşow, Agamrat Böriýew we Maksat Durdiýew ýaly hiç bir resmiýligi bolmaýan talipleri jogapkär höküminde belledi we olaryň telefon belgilerini ilçihananyň resmi sahypasynda paýlaşdy. Bu ýaşlaryň etmeli wezipesi gelýän jaňlara ilçihananyň adyndan jogap berip, ilçihananyň şol derece alada edýändigini anandyryp we pat bolanlaryň jesetlerine başgalardan öňürtü ýetişip media habarlaryna çykmanka Türkmenistany uratmakdy. Emma bu kyn wezipe bolandygy üçin maglumatlary gizlemek ilçihana we olaryň talip hyzmatdaşlaryna başartmady. Ýogsam ilçihana berilen buyrukda ölenleriň hiç hili we hiç bir ýagdaýda habar gündemine çykmazlygy talap edilýärdi. Beýleki tarapda bolsa hakyky gündemiň ýerini Türkmenistan Türkiýedäki aranmadan zeper görenleri depginli ýagdaýda ýardam iýerýändigi propagandasyny ýöredýär. Bu propagandada Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçisi Togan Oral hem soň derecede kömek edýär. Emma aranmada zeper gören türkmen ýurtdaşlary barada bir agyz söz edilen ok. Hakykatda bolsa taliplarymyza dokument we maddi taýdan ýardam edilmeýändigi ortağa çykdy. Şoň üçin hiç alanda etmedi. Türkmen döwleti soň her Eýtem arkaňyzda daýaly döwlet bar diýilende kimin arkasy gödöňüne tutulluka. Şu wagt dokumentleri ýiten taliplarymyň uly kynçylyklary çekýändigi aýdylýar. Olaryň kynçylyklaryny ýeňilleşdirmek üçin ýene-de halkyň özi hereketde.